Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem قال Ayetul münafiki thalath İza haddese kezeb ve iza vaade ahlaf ve iza utumine khana. Ravahul Bukhari ve Muslim. Bukhari, Muslim hadis kitaplarında Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın haber veren hadisinde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diye: Münafığın alamatı üçtür. Gurlasa yalan gurlar, vada söz berse sözünde durmaz, özüne bir zat inanılsa, amanet verilse hıyanet eder. Münafığın alamatı baradaki Sahih Muslim hadis kitabında gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şol hadisin sonunda şöyle diye: ve in sama ve salla ve za'ama ennehu muslim. Kimde diye şu vasıflar bolsa, ağız beklese de, namaz kılsa da, özünün musulmanlığını aysa da diye, yine de şol kişi näme münafıktır diye. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem musulman doğanlar bize bu hadisinde münafık insanların hasiyetinden haber veriyor. Münafık deyip kime değil ya? Münafık öz hakiki yüzünü içini gizlep insanlara kovurmayan kişi. Sade dille aydınmazda iki yüzlü kişi. Münafıkların musulman doğanlar ikiye bölünüyor. Bir topor münafıklara i'tikadi, yani inançtaki münafık değil. Yani näme? Daşından musulman, içinden kafir. Musulmandan yanına gelenine bize musulman niye? Namaz kılıyor, orada tutuyor, özün musulman hükmünü görkediyor. Ama asliyetinde özünü gizlep yoran kafir, iman etmedik kişi. Buluna birinci topor münafıklar. Bu hil münafıklar barada Kur'an-ı Kerim'de yürüyüte bir sure var, Münafıkun suresi. Ve Kur'an-ı Kerim'in köp yerine bu hili daşı musulman, içi kafir olan münafıklar barada kan ayetler geliyor. İnşallah bu hili münafıklar barada ayrı derste gururun ederiz. Bu birinci görünüş münafıklar. İkinci görünüş musulman doğanlar, ikinci görünüş münafıklara amali münafık değil ya. Yani aslında musulman adam, iman eden kişi, emma özünde münafıkların kılık hasiyeti var. Şunun için näme amali münafık değiliptir. Yani hareketi münafık değiliptir. Inni dersin başındaki okan hadisimiz ve kimde şul alametler bar olsa şol münafıktır, şular münafıklığın alamatıdır deyip okan hadisimiz birinci topora değil musulman doğanlar, ikinci topora değişli. Şunu yanlış mallal, kafir doğanlarımız yanlış düşünüyor. Münafığın alamatı üçtür, şul vasıflardır deyse, fikir ediyor şol birinci topor münafıklar mıka. Yani kimde şul vasıflar bolsa şol daşından musulman, içinden kafir mıka diye bu ulu yanlışlık. Kimde şul vasıflar bar olsa olar kafir deydiği değil. Bu hadis amali münafıklara değişli. Daşından musulman taraf, içinden kafir olup yoran münafıklara değişli değil. Amali münafıklara, yani musulman imanlı adam, emma näme özünde şu hili yaramaz hasiyetler bolan kişilere değişli. Ama kimde şu hili yaramaz hasiyetler bolsa musulman doğanlar şoları näme deyiliptir? Amali münafık deyiliptir. Amali münafık değilmenin sebebi, yine bir sebep musulman doğanlar şol ervet hasiyetlerde özlerini şol näme i'tikadi münafıkların menzedenlikler için bular da münafık değiliptir. Çünkü şol daşı musulman, içi kafir olan münafıkların näme esası vasıfları yalan sözlemek, hıyanet etmek, sözünde durmalık, yani ervet vasıflar şoların hemmesinde bardı. Şunun için musulmanlardan hem iman eden kişilerden hem şu hili hasiyetlere eye olan kişilere de näme
münafık deyilipdir. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem musulman doğanlar bu ve başka da münafıkların alamatı var da gelen hadislerine bize musulmanlara şoların alamatlarını, şoların hasiyetlerini bize haber veriyor ve bizi şol ile ervet vasıflardan aga ediyor. Şol amali münafıkların birinci qalağı, birinci ervet hasiyeti nämeken? Yalan gurlamak. Münafık kişi yalan gurlar, adamlar allar, bolan zatları ütködübaydır, yalan sözler, sonra ol yalanı örtmek için başka bir yalan gurlar. Münafık için yalan gurlamak, musulman doğanlar adati zat. Yalançılık, kezzaplık, münafık adamların hasiyeti. Yalanın musulman doğanlar görünüşü var, kan görünüşü var. Anıklaman her eşten zadını gurlap yormak. Bu bir görünüşü. İnsanları güldürmek için bir zatlar toslap tapmak. Bar zadı ya da bolan zadı bolşundan ütködü aytmak. Hatta çağaları ay düşünmeye deyip şolaram ahallamak şo da yalan oluyor. Hatta bir hayvani yanına bir zat berjek alaga deyip ahallap çağırıp hiç zat bermezlik şu hem yalan oluyor musulman doğanlar. Zadın satacak kolup yalan gurlamak. Şuların ahlisi musulman doğanlar yalanın kezzaplığın görünüşleri hem mesela yalan hasaplanıyor. Başka da görünüşlerken. İslam'a vara musulman doğanlar oynadıbım yalan sözlemek bolmaya. Hatta yankı dişim yalakka hayvanı hem ahlamak bolmaya. Yalanın en yamanı musulman doğanlar din adından yalan gurlamak. Allah ve Peygamber adından yalan gurlamak. Bunam kim köpediye? Din adından kim yalan gurlaya? Bid'atçı kişiler. Dine täze zatlar koşyan kişiler var. Toparlar, cemaatlar, adı ahun olsun, molla olsun, pir olsun, tapavdu yok. Näme bolsa bolsun. Bid'atçı kişiler Allah ve Peygamber adına yalan gurlaya. Dinne yok zada bar diye. Öz ananan, öz qowwaran bid'atini öğretmek için, halka inandırmak için, şonu halka kabul ettirmek için näme diye? Din adından, Allah Teala'nın adından, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adından yalan gurlaya. Ina musulman doğanlar, yalanın en yamani din adına, Allah Teala'nın adına, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin adına yalan gurlamaktır. Bukhari ve Müslim'de İbn Mesud radıyallahu anh'tan haber verilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diye: "İnne sıdk yehdi ila'l bir ve innel bir yehdi ila'l cenneh ve innel racul la yasduqu hatta yuktaba indallahi siddiqan ve innel kezib yehdi ila'l fucur ve innel fucur yehdi ila'l nar ve innel racul la yekzibu hatta yuktaba indallahi kezzaban." Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aydiya doğruçulluk yaxşılığa elter, yaxşılık bolsa cennete elter. Bir kişi doğruçul bolsa, doğru sözlü bolsa Allah Teala'nın katına siddiq, yani doğruçul, dürüst kişi deyip yazılır diye. Yalançılık bolsa günahkarçılığa elter, günahkarçılık bolsa o da cehenneme elter. Bir kişi yalan sözler, ahirine Allah Teala'nın katına şol kişi yalan sözlep ahirine Allah Teala'nın katına adına kezzap, yalancı deyip yazılar diye. Ahlakın qowsu musulman doğanlar doğruçulluktur. En pesi ve en yiğrenci kılık olsa kezzaplık ve yalancılıktır. Bizim Allah Teala'nın katına adımızın sıddık deyip yazılanlardan bolmaklığını islemeli ve şona göre amel etmeli. Ve Allah saklasın, yalan sözlep adam Allah bir zat edip Allah'ın katına adına kezzap, yalancı deyip yazılanlardan bolmaklığını Allah Teala bil qorasın. Münafıkların musulman doğanlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisine aydışıyali ikinci ervet hasiyeti kılığınama söz verip sözünü durmazlık, vada verip vadasına tapılmazlık.
Amali münafıkın häsiyeti şu, ikinci häsiyeti. Wada verer, söz verer, wadasynda sözünde durmaz. Plan yerik, plançada barjak diyer, diyen wagtynda barmaz. Bir işi bitirjek diyer musulmanlar, onlar söz verer, şonu bitirmez. Yani münafık kişi söz verende sözünde durmak niyeti yok. Emma dürüst musulman söz verse sözünde durur. Birden bir işi çıkıp başına bir iş gelse öňünden sana haber verer. Ha men plan edik, plançada gelecek dedim, gelip bilem yok. Şul ýagdaýlar ýüze çykdy. Ben plan işi bitirjek dedim, söz verdim, ýöne näme? Men özürlü gör. Ha o näme bagışla şu işlerim çykdy diýip sen näme öňünden haberdar eder seni. Emma münafık kişi musulman doganlar beren sözünde durmak üçin gayret etmez. Wadasyny ýerine getirjek bolmaz, azaryny da däldir. Ana şol kişi musulman doganlar kimde şu wasp bar bolsa özüni münafıgyň häsiýetini, münafıklyk häsiýetini göterip beren kişidir. Ahlakly musulman, dürüst musulman, namusly, lezzetli musulman bir söz diýdimi kanun şol. Dürüst musulman söz verdimi, wada verdimi, wadasyny ýerine getirir. Beren sözünü ýerine getirmek üçin dyrjaşar. Söz verdimi, sözünde durur. Ana şol musulmana, dürüst musulmana söz verenden soň, ay sen söz verdin, sen bana şey diýdin, şunu etjek diýdin, plan etjek diýdin diýip ýatlatmagam gerek däl, gaýtalap aýtmagam gerek däl. Agzyndan bir söz çykdymy, dürüst musulman sözüni hawa oklayan kişi däl. Söz verdimi, sözünde durýar. Wada verdim, wadasyny ýerine getirýär. Ana şol ahlakly dürüst musulmanyň wasfy. Emma münafıklar beýle däl. Olar söz berýär, sözünde durmaýar, azaryna da bolmaýar musulman doganlar. Üçüncü häsiýeti münafıklaryň amanada hıyanet eder. Münafığa bir zat inansan hıyanet eder, ziyan berer. Sırrına inansan sırrını paş eder. Puluny, mal mulkuny, sowdany, dukanyny inansan hıyanet eder. Wazipa inanılsa wazipany öz bahwidi üçin ulanyp wazipa hıyanet eder. Münafık bilen dost bolsaň wepaly däldir. Dostluğa hıyanet eder. Yani münafık kişi musulman doganlar näme inansan, näme amalat tapşyrsan hıyanet eder, ziyan berer. Münafık kişide musulman doganlar jogapkärçilik diýen zat ýok. Münafık haindir, biwepadyr. Emma hakyky musulmana amanat inansan, amanat zadi hakyky musulman öz zadyndan beter gorar. Maňa ziyan gelsin, men malyma ziyan gelsin, emma amanada ziyan gelmesin diýer. Dost bolsaň dostlugyna wepalydyr. Özüne bir zat inanylsa hıyanet etmez. Hakyky dürüst musulman. Wazipa berilse halkyň hakyna geçäýmäýin diýip gaýrat eder. Dürüst musulmana sırrına inansan sırrını tutar. Emma münafıklar şolaryň hemmesiniň tersine ederler. Ina musulman doganlar şu we başga da hadislerde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize haber veren münafıgyň alamatlarından bulardan başga da käbir alamat var. Şol hem münafıklyk alamatları musulman doganlar. Misal üçin dinnaryň ýanyna baranna, dinnar sırap, fasyklaryň ýanyna baranna bolsa olar ýalak hereket etmek, içip çekip boranyň ýanyna barsa şolar ýalak bolmak. Ýa-da haja gidip gelip, hacı boldum diýip özüne hajaga diýdirip, soňra da arakly, aýdymsarly oturşyklara gatnaşyp ýörmek. Namaz kılıp, orada tutup, cuma gidip, dinnar görünüp, emma başka taraftan hem haram işler bilen meşgul olmak, oğurluk, cumurluk, paraxorçuluk bilen meşgul olmak, adam allamak bilen meşgul olmak, bu da näme? Münafıklaryň häsiýetleri. Bir taraftan dinnar görünýär, bir taraftan hem näme? Ýa-ni haramlyklar edýär. Ya bolmasa dine gaty ýapyşmak näme gerek? Diýip dine göre ýaşajak bolan kişilere böwet bolmak. Hijaply we islama göre giyinýän zenanlary görseler, musulman gyýdylar görseler, näme gerek şey diýip örtünüp ýörmek.
ile wara boluverdi diýmek. Munafyk adamlaryň häsiýeti, şolaryň sözleri şol. Aw musulman toy edilse, ay araksydan bir toy barmy, aýdymsasydan bir toy barmy diýip haram işleriň arkasyna almak. Bizem musulman diýip, aw soňa musulmanlardan aýyp bozlap, musulmanlara at takmak, aw bir ýerde musulmanlara dindarlara basyş bolsa, dinden zoklaşyp, namazyny taşlap, özüni fasyk adamlara ýaly alyp barmak. Allah Teala'ny az zikir etmek, namaz kılanna namazyny gowunly-gowunsyz ýaltalyk bilen kılmak. Ine musulmanlar şolaryň munafyklığyň alamatlary. Hawa kimde şu aýdylan zatlar, alamatlar, häsiýetler bar bolsa, belki özü bilýän däldir. Hawa şu zatlardan özüni näme etmeli, halas etmeli, özünden şu häsiýetleri, erwet kılık häsiýetler aýyrjak bolmaly. Her kim musulman doganlar ýalňyşyp biler, ýalňyşmak gorkunçda. Emma şol bir ýalňyşy gaýtalap durmak, şoňa öwrenişmek, awa şol ýalňyş iş edýäniňe, bir ýalňyş işi, haram işi edýäniňe puşman bolmazlyk. Ene musulman doganlar iki dünýäde de helak edýän zat şol. Her kim ýalňyşyp biler. Emma ýalňyşyp tawba etseň Allah Taala bagşlaýar. Emma şu ýalňyşyň öwrenişi berseň, gaýtalap berseň ana şol helak edýän musulman doganlar. Dürs musulmanyň içi daşy birdir musulman doganlar. Bir ýüzlüdir, bir boluşludur, bir sözlüdir. Hemişe musulman, dürs musulman. Nirek barsa da, kimin ýanyna barsa da, haýsy ýurda barsa da hemişe özüni musulman ýalyk alyp barar. Allah Taalaň buýruklaryna görä, Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellemiň tawşyrklaryna görä alyp barar özüni. Baran ýerine görä ýa adamsyna görä ütkemeýär. Emma munafyk häsiýetli kişi nähilek baran ýerine görä ütkär. Oň ýanyna barsa oňkulyk, başgasynyň ýanyna barsa başgalyk, olaň talawyna geçip kümsük häsiýetlidir, bewapadyr, kezzapdyr, haýyndir, sözünde durýan däldir. Munafyklaryň häsiýetleri şular. Bu musulman doganlar Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellemiň bize hadislerine munafyklaryň alamatlaryny, häsiýetlerini habar vermeginden iki sanakka maksat var. Birincisi musulman doganlar özümüzi şu hili munafyklaryň kılık häsiýetinden goramaly we daşda görewmiz bu hili häsiýetlerden äge etmeli. O şu hili häsiýetler ýigrenmeli. Yalançylyk, kezzaplyk, hyýanat, ikiyüzlülük. O şoňa meňzeşýän gaýdyk geçen näme? Erwet häsiýetlerimiz musulman adam ýigrenmeli. İkincisi musulman doganlar şu hili häsiýeti bar bolan kişilerden äge bolmaly. Özümüzi bu hili kişilere allatmaly däl. Hawa bu hili adamlaryň, munafyk adamlaryň özlerini musulman, dinlar, takwa, hawa namazly, haji, bir zat diýip özüni gowurkazmaga çalışmagyna allanmaly däl. Malyny, sowdany, dostluğunu, sırrını munafık adamlar inanmalı däl. Munafık häsiýetli adamlar bilen iş etmeliler, gatnaşmaly däl. Gynansak da käbir musulman doganlarymyz näme diýe? Köplenjem sowdada bolýar. Ay 5 wagt namazly bolyn, inanaýdym da. Ay sakally bolyn, inanaýdym da. Ay hajagdyk gelipdir, inanaýdym da diýe. Ýalňyş musulman doganlar. Hajyny berjay eden bolsa, namaz kılýan bolsa, Allah Taala onuňky borjyny berjay edýär. Sakal goýuran bolsa Peýgamberimiziň ýoluna uýup goýýar. Olaň öz amaly. Dinimiz diýmändir, her sakalla anan, her namazla anan, her ady hac diýilýän anan namazyň mülküň ananaý diýmändir. Ol biziň öz sadalygymyz, dinimiz bilmeýişimiz. Şeýdip köp musulmanlar şu hili munafyk häsiýetli adamlara allanýardy, soňa mene zeýren pör. Aýna ananaýdym da namazlykda näme diýip. Şoň üçin näme musulman doganlar munafyk adamlara allanmaly däl, şol hili adamlar bilen gatnaşmaly däl, iş salışmaly däl. Şu hili häsiýetleri görsek, şol adamlardan näme äge bolmaly musulman doganlar. We musulman doganlar şol aýdylan erwet häsiýetler, erwet gylyklar, munafyklygyň, ikiyüzlülügiň alamaty bolşy ýalakka, şolaryň tersi bolan dogruçylyk, dürüstlük, amanada berklik şolar hem imanyň alamatydyr. Allah Taala ählimizi
ehli musulman doganlarymyzy münafıklıktan, şirkden, küfürden, bidgatlardan, erwet kılık hasiyetlerden hemmemizi gorasyn we ahlimize ihlasly, takwa bendelerin hasarından bolmak nesip etsin. Elhamdülillahi rabbil alamin.